Garaşsız hemişelik bitarap ýurdumynyň ähli ýerine bolşy ýaly. Balkyn vilayetinde de 1941-1945-nji ýyllaň beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňşiňi 79 ýyllygy uly dabaralar bilen bellenilip geçildi. Bayramçylyk dabarasy ir-sähär bilen vilayet merkezi Balkynaba şäheriniň ajaýyp günjegine bina edilen Baqut ýadygärligine gül goýmak dabarasy bilen dowam etdi. Bu insanperwer desturun başyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň hödýerini görüp, asuda diýarymyza, gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden buýsan ýani ýaşulyň edilen wekilleri, zähmet weteranlary başladylar. Hormatly prezidentimiziň 1941-1945-nji ýyldan beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňşiň 79 ýyllygy münasibetli. Garaşsyz hemişelik bitarap ýurdumyzyň halkyna beren gutlugynyň ruhlanýan Balkyn vilayetiniň ýaşaýjylary edid watanmyzy baky parahatçylygyň gülle besişiň mekanyny öwren gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza berk jan saglyk amala aşyrýan ägirtuli işlerini üstünlük Türkmen döwletine dowamatlyk arzu edildi. Balkyn vilayeti we Balkynaba şäher häkimlikleriniň we vilayetiň şeýle hem Balkynaba şäheriniň jemgyýetçilik guramalarynyň syýasy partiýalarynyň bilelikde guramaklaryna, veteranlara ulaň ýan ýoldaşlaryna hemde tyýla zähmet çekenlere pul syýlaklaryny, gymmat bahaly sowgatlar goşulmakda barasy ýokary ruh bilentligi beslendi. Nevitçilen orta hüner okuw mektebine geçirilen Aýdym Sadly dabarasyny hormatly prezidentimiň pul syýlaklaryny we gymmat bahaly sowgatlaryny buýsanç duýgusy bilen kabul eden watan gerçekleri, özleri hakynda maşgala ýagdaýlary barada edýän taýsy tagalary üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Dabarada 1941-1945-nji ýyllaň beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňşiň 79 ýyllygy münasibetli hormatly prezidentimiň gol çeken permanna laýyklykda uruş veteranlaryna, uruşda wepat bolan esgerilen ýan ýoldaşlaryna hormatly prezidentimiň adyndan pul sowgatynyň hemde gymmat bahaly sowgatlaryň dabaraly ýagdaýda goşulmagy çoň many mazmuny betlendi. Demokratik Partiýanyň Balkyn vilayet Türkmenbaşy etrap komitetleriniň, Ýaşlar uramasynyň Türkmenbaşy, Balkynaba şäher we etrap geňeşleriniň, kerdeşler arkylaşyklarynyň Türkmenbaşy şäher we etrap birleşmeleriniň geçiren bayramçylyk dabarasy Baky üçmejek şöhret diýilip atlanyryldy. Aýdym Sadly çykyşlarda watan mukaddesligi, ine toprak we garaşsyz Baky bitarap ýurdumyz wagt edildi. Dabarada medeniýet sunat saatlarynyň eden çykyşlary bayramçylygyň şatlyk şowkuny hatam artyrdy. Dabarada goja göwnleri galkynan ýaşullar özleri barada edýän ýadawsyz aladalary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdyp, gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza berk jan saglyk, uzak ömür, ýyly urtbäk işlerine ruwaçlyklar arzu etdiler. Balkyn vilayetiniň şäherlerine, etraplaryna we obalaryna ýaşaýan, şol ýowuz urşa gatnaşan gerçeklen maşgylyk ojaklaryna saklap oturan mährem eneleri, tyýla zähmet çekenden her biriniň öýlerine barlap, olara arkadagy gahrman serdarymyzyň adyndan gymmat bahaly bayramçylyk sowgatlarynyň dar ter gulleseleriniň dabarary ugşarylşam, tolgondyrjy pursatlara baý boldy.